Ine, ynsanyň gününde bu kösenme gürrüňi, hakykat gürrüňler, asyl gürrüňler, paýa gürrüňler, şifte gürrüňleri süýtden gaýmak çykarylyşy ýanak, okadygym ýyrtyp türkmen doganjygym, saňa bir nesihat bolsun diýip gaýmak ýaly edip agzyňa tykyp berip otyryn, gadyryny bilseň-ä utarsyň. Ýok, aý bu gürrüň-de geçer, ýel-de geçer, ýaz-da geçer diýäkanda-da bu gürrüňleri şady goýupjyk, daşaryk gideňde, ertir bazara gideňde, ertirkun danyşga gideňde, şulukra gireňde bu gürrüňleri ýadyňdan çykarsaň, dünýe-ahyretiň hem hiç bolar, hem puç bolar. Arkaýyn bol ha. Beter arkaýyn bol. Emma bu gürrüňleri gulagyňda halkatyp goýmaly däl, ýüregiňe halkatyp goýmaly. Ýüregiňe halkatyp goýmaly. Hak etmeli. Dag basyp ýürege ýazyp goýmaly bu gürrüňleri. Şol bu gürrüňler Allaň gürrüňi. Bu gürrüňler karyň gürrüňi däl. Kary kim bolupdyr özünden gürrüň aýtsyn. Galat ederin özümden gürrüň aýdaryn. Diniň gürrüňi diýip. Allaň gürrüňi. Ýer-gögi ýaradan beýik Rabbimiziň gürrüňi. Islamyýet we Kurany Kerimiň gürrüňi. Ýer-gögüň arasynda ýalpyldap duran nury imanyň gürrüňi. Çeragy ra ke izet ber furuzat, Her an ke pufkune rişeş besuzat. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny söndürjek adam, hala ahun bolsun, hala dükder bolsun, hala pezeşk bolsun, hala jarrah bolsun, hala derejeýi professor bolsun, öz gözi-gaşy ýanyp, hyýt bolup gyzyrdap dünýeden geçip gider. Meriz bolup gider dünýeden. Hudaýyň ýakyp goýan çyrasyny üf edip söndürip boljak zat däl. O ilerki dagy üf edip ýykyp bolýarmy? Dag näme bolupdyr? Birki kilometr gatdy bar. Emma din diýenleri Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Kurandan size delil aýdyp bereýin. Bismillahirrahmanirrahim. Bel nakzifu bil hakki alel batil feyedmağuhu fe izâ huve zâhiq ve lekumul veylu mimmâ tasifûn. Bel nakzifu bil hakki alel batil feyedmağuhu fe izâ huve zâhiq. Welekumul weýlu mimma tasyfun. Hudaý näme diýýär? Din we hak zady ýedi gat asmanyň üstünden ýedi gat ýere gaşyn atdym diýýär. Ine ahunjanlyga nakzif, kazf arap dilinde atdy diýdigi. Muşeki ynsan atýar-da, bir ýerleri dargatýar. Hudaý men atdym diýipdir. Hudaýyň atan zady ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň arasynda mäkäm duda. Ol kişejik adamma, gyzgyna jydana, sowuga jydana, birje gaty ignä jydana, birje barmagyň uçany gursa jydaýaňmy? Açlyga jydaýasmy? Suwsuzlyga jydaýasmy? Barga jydaýasmy? Gäze jydaýasmy? Tüssä jydap bolýarmy? Ýele jydap bolýarmy? Oda jydap bolýarmy? Sowuga jydap bolýarmy? Hiç zat! Bu zat adamjykda, Ýok, özüm bilýän, özüm näme diýip, kiçijik adamjykda gürleseň-ä, başaşak bilen deger ýere gaşy. Süýr dösedi gaty deger ýere. Näme diýip, ol Allaň dini-da. Ol ýer-gögüň arasynda mäkäm dur. Beter mäkäm dur. Oňa ýagyşsaň, gönjeden göge çykarýar. Asansör ýaly. Gönjeden Allah eltýär. Ýagyşmadyň-da, ýöne ýerde bulanyp galmaly-da. Ine, din gürrüň, izzet gürrüň, halal-haram gürrüň, açyk-açyga hyzmatyňa ýetirip otyryn, zähretilje gezmeli, arassa gezmeli, ýeri haram gezmän özüm-de bernamada edagaman. Ýene aýdýan, bir namaz wagty çyly ijaza bar, emma ertir namaz wagty bolsaňam indi ýene haram ýatmak ijaza ýokdur. Bir gysgajyk öýüň içine-de geleýin, öýde gahar dökmäýliň. Öýde ogul-gyzymyza terbiýet bereýliň. Oglumyz öýlenýär dämi? Jan ogul, aňyrdan gelýän gyz bar, gelin bar, bir bendäň gyzydyr-ha. Oňa halal iýdirewer, halal güldürewer. Daşardaky gaharyňy oňa dökmäwer. Ony ursaň-da günäkärdirsiň, ezýet berseň-de günäkärdirsiň, bija bolan ýerde. Bija bolan ýerde halaň jaň aýdar ýaly öýüň guly däldir-ha, şerigat bardyr, Hudaý bardyr, zalym-da bolagamma-ha, tabşyrmaly-da. Gelne-de tabşyrmaly. Jan gyzym, eý bi toýlar näme, bu harçlar näme? Bu kejebeler näme? Bu gyzyl kümüşler näme? Bu sepler näme? Bilýäňmi gyzym bi märekäni? Hawa, barýaň dämi? Adamymdyr, şu güle görsün. Onuň-munuň gülküsine aldanama, onuň-munuň telefonyna aldanama, onuň-munuň deňine aldanama. Imanyň bilen bol, edebiň bilen bol. Adamyň bir ýaňaksy-da edep bilen doga et, otur sagman gelsin diýdi. Öz zindigiň bilen bol, edebinde, erkanynda bellidir diýen Magtymguly işan. Arassaja gele bol jan gyzym diýip, ene tabşyrmaly-da. Oňam enesi näme tabşyrmaly diýsene gyza, Jan gyzym, öz zindigiň bilen bol. Hemsaýamyň öýi ola kon diýip adamyňa ezýet berseň, zalym bolarsyň diýmeli. Ýorganyňa görä aýak uzatmaly. Ogul-gyzyňa terbiýet bermeli, sabyr bilen, şükür bilen. Jan oglum, jan gyzym, Hudaý bermese sabyr et, berse-de şükür et. Zindigi dälmişi. Musulmançylyk diýip şuňa aýdylýar-da. Bäş ýyl bolupdyr, alty ýyl bolupdyr, on ýyl bolupdyr, är-heleý häli-de jedelleşip barýar-da. Näçe jowan wagt, el kakyşyp gülüşmeli wagtlar mugt geçip barýar. Nämäň üstüne? Men aýal doganymyň o jüre maşyny bar ýa ýok, biziň öýümizde zat ýok diýip adamsyna ezýet berip otyr. Oňa bu gürrüň gaýynenesine, gaýynatasyna barsa-da, o-da haýp ýok gyzynyň tarapyny çeken bolup, gyzyna biterbiýeçilik, biedepçilik, dinden daşlygy öwretýär. Hiý Hudaýdan-da gorkmaly dälmi? Hiý Hudaýda jogap bermermikam bir günde? Hiý Allam-da ýada salmaly dälmi? Gyzyna aýtmaly, Jan gyzym, sabyrly bol, şükürli bol, Allany ýatdan çykarma, dünýäň kynçylygy ahyret derejedir. Inşallah Eýýup pygambaryň derejesi berler. Bu dünýede kynçylyk bolsa bara, kyýamatda halk hesap-kitap berip durka, sen ýortup jennete gidersiň diýmeli. Az gürrüňmi şular, az zatmy şular? Hem oglana terbiýet bermeli, hem gyz oglana terbiýet bermeli zatlardan. Ine bir-de içeridäki ýagdaý, bir erk adam enesiniň diýenini edip zenanasyna ezýet berse, zalymdyr, ýagşyja eşitseň galyň. Bir erk adam, Ýok, men ene ahully diýýär, eneň diýenini etmeli diýýär. Ahullyň gürrüňi hak gürrüň, şol Kuran aýdýar. Ýöne eneň diýenini edip heleýiňe ezýet bermek haram zat. Bir erk adam enesiniň diýenini etjek bolup heleýini agladyp otursa, zalymdyr, eşitmäň galyň. Edil şoparam bir gelinini enesiniň diýenini edip ärine ezýet berse, zalymdyr. Ene ene ýerinde, heleý heleý ýerinde. Ene ene ýerinde, är är ýerinde oturmalydyr. Heleý gürrüňe girmäň, heleýleň aryna goşulmaň, öýde zulum döwri etdirmäň. Öýde zulum bolmasyn. Äý otur ýeriňde, her kim öz ýerinde otursyn diýmeli. Biri-biriniň zindigisine dehalet etdirmäň diýip. Bir gaýynenele bar, bir erkek adam bilen gelin öýlenýär-de, birje oturjygy bar. O gaýynene eýemsirip, şu gelniň oturjagynyň içindäki zatda dehalet etjek bolýar. Eý jemagat, şerigatda haram zat tabşy. Soraň Elýas agyň tahrir ýazgylardan. Ol gonahulladan sorap görüň, hiý bir gelin özüniň otuzjyk ygtyýary ýokmy diýip, şu öýüniň içindäki zat-janlar çeni eline aljak bolýar, şerigatda ýok zatçy. Öýleri bulamaýlyň-da elimiz bilen. Bu Hudaýda bar ahym, şerigatymyz bar biziň, Kuranymyz bar biziň, ak imanymyz bar ahym biziň. Ol, elhamdülillah, ulamadan doly ýurdumyz. Ine, öýüň içinde zulum etdirmäýliň. Öýüň içinde zulum etdirmäýliň. Hala gelin gaýynenesine bolsun, baldyzdyr her kim bolsun näme. Eltidir. Bir topary mydam biri-birini gowy-goşdurjak bolýar. Açygrak aýdyn, şu gelni gyssaýar mydam nänem men gowy bolýup. Näme etjek beýdip ýörüp. Göreňde salam-aleýk berdi, tamam boldy-da. Gowy-goşdurjak bolup, gowy-goşdurjak bolup mydam uruş, mydam dawa, mydam narahatlyk. Halamyýa tamam boldy-da. Näme etjek ony? Açyk aýdyp otyryn, eý jemagat! Aýdýan gürrüňim hem hakyl gürrüň, hem din gürrüň, hem mana gürrüň-a. Aý, biri-birini görse salam berdi, dawala bolmasyn diý, gowaşdyrjak bolup, özem baý etjegim oturmaly saçagyň başynda, baý etseň mydam jakyllaşmaly, bile gitmeli, bile gelmeli, näme etjek beýdip ýör? Bul açyjak gürrüňler, bellejek gürrüňler. Ine, gyz oglan-da şeýle, erkek adam-da şeýle. Öýde zulum etdirmäýliň. Öýde ezýet bolmaly däl. Öýde zulum bolmaly däl. Zulum bolsa adam ýykylar. Ine, ahyrkyja gürrüňde ýene iki-üç dakykada tamam edeýin. Dädeleň gürrüňi, ullakan ejeleň gürrüňi. Bu gürrüň ýörümer-ä diýmäýin, onda-da wezipäm aýdyp galaýyn, öten adamsy bolar inşallah. O-da näme, ogul-gyzymyz deň saklaýlyň. Gelinleri deň gözläýliň. Bu gürrüňler ullakan adamlar aýtýanda, ullakan adamda türkmen men ýaly ýaşajyk ahun diýenini etmeýär, aňýan dagy özüm. Öküzim öz deň-duşlarymy gowy ötýär. Onda-da Hudaý üçin aýdýan, deň saklamasaň, deň gözlemeseň kyýamat tutulýaň. Pygambarymyz her kim ogullaryny, gyzlaryny, agtyklaryny deň saklamasa zalym diýipdir. Sahyhul Buharyda bar. Ahunjanlara aýdýan, Sahyhul Buharyda bar. Bir adam oglunyň birine bir mal beripdir. Oňam heleýi aýdypdyr, Bar diýipdir, emäni getir diýipdir. Nämäni? Pygamberimi getir, şaýat et diýipdir. Oňam pygamberimize barypdyr, Sen maňa şaýat bol, oglumyň birine mal berjek diýipdir. Pygamber jan aýdypdyr, Başga oglanlaryňa-da berýäňmi diýipdir. Ýok diýipdir, fakt birine berjek diýipdir. Men zalym adama şaýat bolmaryn diýipdir pygamberimiz. Mal özümiňki, mal seňki, oglan-uşagyň kineli bolmagyna sebep bolma. Oglan-uşagyň arasy adalatly bol. Hop, biri molla okaýar-da. Umdatul Kari fi şerhi Sahihul Buhari, Fykh Hanefide tutulýan kitap. Hanefi mezhepde bir ogul, bir gyz meriz bolsa, ýa oturanmyşdyk, işläp bilmeýänmişdik, meriz bolsa ýykylyp atan, ýa ylym okaýan molla bolsa, şoňa artykmaç berseň bolýar diýip, Ymam Agzam Ebu Hanife hökm etýär şu gürrüňi. Umdatul Kari şerhi Sahyhul Buharyda, Fykh Hanefide bar gürrüň. Oňa doganlaňa, ol oglanlaňa-da düşündirmeli. Jan oglum diýmeli, jan gyzym diýmeli. Men-ä şuňa berýänim diýmeli, şypaýy meriz ýatyr diýmeli. Ýa şu bir molla bolupdyr, ahun bolupdyr, goý il-günüňize bir çyra bolsun, dünýe diýip bärsini gözlemesin, goý okyp bassyn, saňa-da çyra, maňa-da çyra, il-güne çyra, belki dünýä bir çyra boljak inşallah şi diýip, oňa-da gowy edip düşündirmeli. Ine, oglan-uşagyň arasy, gelinleň arasy, bir bir agtygyny gujaklan bolup, ogşan bolup, ony inlemän bolup, oň ýüregini ýakyp durmak dogry zad-a däldir. Mähebbetli bolaýlyň, geçirimli bolaýlyň, oňa ýaşuly näme diýer? Wah, Ahunjan, o gelin-de meň diýenimi edenak, o ogul-da meň diýenimi edenak. Etmese etmesin. O şeýlemiş, sen ulakan bişen adam bolupsyň, sen gahar ýuwutýan bol. Sen giň bol, sen derýa bol, sen aý bol, sen gün bol. O oglanmyş-da, o gelinmişjik-de, o çagamyşjyk-da, o samsykmyşjyk-da. Sen akylly bol. Sen bir giň adam bol. Näme işgali bar? Ahyret derejeň ulakan bolar. Ine iman gürrüň, halal-haram gürrüň, bereket gürrüň, gönenme gürrüň, din gürrüň, dünýä-ahyret gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirdim. Gadyryny bilseňiz-ä utarsyňyz, bu tada galsyn edip-de hürrem-ä çykjak gitse, il-günümiz günbe-gün kynçylyga düşer ha onda. Edep bilen, hormat bilen, yhlas bilen oturyp gulak asdyňyz, bir takyr gaty düşegiň üstünde ýa dik duran ýeriňizde edep bilen oturdyňyz, Hudaý Tagala janyňyza malyňyza bereket bersin. Hudaý maryzyňyza şypa bersin. Hemmäňiziň kynçylygyňyz bardyr Hudaý aňsat etsin. Maryzlary gözläp beren bar berekella geline merizini gözläp otyr. Berekella daýza merizini gözläp otyr. Berekella bu adam merizini gözläp otyr. Hudaý şolara kuwwat berip kän sogap berip Eýýup pygambaryň derejesini bersin. Ajap ekillimiz Günbe-gün gowy bolup barýar. Hudaý saglyk bilen il-günümiz mal-jadyna, ekin-jigine gowşupdyr. Halalja rahmatlary ýagypdyr. Zekatjygyny garyp doganjygyna beripdi öz saglygyna nesip etsin inşallah. Hudaý Taala arassa toýlar, bereketler, emniýete kän doga ediň. Musulmanlaryň güni her kynçylyk hak günbe-gün. Ýurdumyz bir parahatçylyk, afiýet, emniýet. Hudaý emniýetden aýyrmasyn. Hudaý mähebbet, ittihatdan aýyrmasyn. Hemme kişi narahat öýde bereket ýok mähebbet ýok diýip biziň dogamyz bilen boljak bolsa Hudaý Tagala öýüňizi bereketden mähebbetden süýjülikden doly edip gülüp ýaşarsyňyz inşallah Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh Ahyru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin Hajy ahunjan yhlas bilen doga et tä Rejep aýyň ahyryna çenli Biziň-de inşallah wagzymyz bar, ertir Igdire gitmeli, soňra Kon tefsirimiz bar, soňra Konda başga ýerlerde. Biziň-de hanjerämize-de doga et, bi edep bilen oturanlara-da doga et, yhlas bilen gulak asan aýal-u erkekle, il-u watanymyza-da doga et. Ämin jan Hudaý. Hudaýdan howlukman doga et. Azan-da çekilip dur, azan çekip doga, doga kabul diýýär. Ämin jan Hudaý. Iman ýörisin, bereket.